Türkmenistan'da 2 ýyl çemesi dowam eden pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşudylmagy netijesinde sol sandy büdjet işgärleriniň hem gatnaşdyrylmagynda geçirilýän köpçülikliň şäherleriň gerimi artýar. Azatlyk bilen söhbetdeşip bolýan lewaply ýaşaýjylar bu günler ýyzyna geçirilýän şäherlere gatnaşmak üçin uzaklygyň iş ýerlerini we öýlerini terk etmeli bolýandyklaryny aýdarlar. 13 oktýabrda Türkmenabatdaky Lewap bilim müdirliginde Gurbanguli Berdimuhammedowyň nowatdaky kitabynyň tanışdyrylış dawraty geçirilýär. Türkmenabatyň ekli çağılar baglarynyň terbiýeçilerine bu çäre gatnaşmak tapşyryldy. Netijede bugün çağılar baglaryndaky 25 körpeden ibarat toporlara diňe bir eneke seredýär. Diýip Türkmenabatyň çağılar baglarynyň biriniň işgäri 13 oktýabrda ýerden gurrun berdi. Ýatdatsak şu hepdäniň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun ozalky baş tutany Kakysy Gurbangulynyň Türkmenistanyň dermanyk üstünlikleri adly kitabynyň 14-nji tomuny ýazyp tamamlandygyny ma'lum etdi. Uly Berdimuhammedow prezidentlikden aýrylandan soňam kitaplary we beýlik eserleri bilen özüni ýatdadyp durýar. Prezidentiň we onuň ýakyn töwereginiň şahsyet kulty ýygyderli dawarlandyrylýan Türkmenistanda döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri köp ýyllyklaryň dowamında Berdimuhammedowyň ýazandygy aýdylýan kitaplarynyň tanışdyrylış dawarlaryna mejbur gatnaşdyrylýarlar we olary satyn almagy mejbur edilýärler. 12 oktýabrda Lewapyň dolandyrys merkezinde geçirilen başga bir köpçülikliň şäheri hem şäheriň müňlerçe ýaşaýjytynyň adaty durmusyny toktatdy. Döwlet mediýasy tenetçilik we amaly hasym sunugaty dünýä halklarynyň mirasynda adly halkara festiwaliň uly sowkuny bilen geçirilendigi barada habar berip, munyň bilen baglylykdaky tahnalışdyrylan oýunlary, tans toporlarynyň çykyşlaryny, gala berside tomoşçylardan dolu zalda gurnulan dawarlary görkezdi. Ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalar, aýdym taýdanly çykyşlary bilen utgaşdyrylmagy asylly däwe urly. Emma bu çäre gatnaşan ensime büdjet işgäriniň azatlygy gurrun bermegine görä, adatça bolşýaly yerli häkimetler olary mejburi ýagdaýda hatda işden çykarma kaýbaty bilen hem gelmeli edipdirler. Olar şäheriň ak öýüniň öňünde geçirilen bular ýaly giňgerimli çäre soňky 2 ýylyň dowamında asla saýat bolmandyklaryny hem nyktadylar. 12 oktýabrda ýer saat 10-dan tä gün ortana çenli agoýuň öňünde 500 golaý büdjetçini talip ýaşlary döredüjilik işgärlerinde toplap soňky 2 ýylyň dowamyndaky iň iri köpçülikliň çäresini geçirdiler. Bu çäre üçin şäheriň esasy bitarap Türkmenistan köçesini we oňa ýanaşyk ýollary hem petiklediler. Diýip bu çäre mejburi gatnaşdyrylanlaryň biri 12 oktýabrda giýişlik gurrun berdi. Festiwaliň açylış dawratyna gatnaşdyrylanlaryň ýeni biriniň sözlerine görä, olary milli lewaslarda gelmek, şeýlede iýjek we içsek adyklaryny hem öz ýanlary bilen getirmek tapşyrylypdyr. Ol bular ýaly gerimdäki dawarly çäräniň geçen ýyl we şu ýyl bellenen Garaşlyk bayramynda hem gurnulmandygyny sözüne goşdy. Yerli ýaşaýjylar 1 oktýabrdan başlap pandemiýa aladalarynyň arasynda girdilen hereket çäklendirmeleriniň gowşudylmagy bilen sebitdäki mejburi köpçülikliň şäherleriniň hem gözgörteli köpelendigini belleýärler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran yerli bilim işgäri ýakynda talyk işgärleriniň güni münasibetli gurnulan dürli ýygnakdyr çäherlere hem özleriniň mejburi gatnaşdyrylandygyny gurrun berdi. Köpçülikliň çäreler ýene başlandy. Indi işimizi dolu berjay etmek aňyrda dursun. Bu sebäpli öz öýümizde hem myhman bolduk. Üstesine de çärelerin guramoçlugy diýip ýene de mejburi pul toplaýarlar. Diýip 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Türkmenistanda büdjet işgärleri wezipe borçlaryndan başga da mejburi köpçülikliň çärelere sultanda arasyçylyk işlerini, köçeleri tüpürmäge we paxta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Mundan öň Azatlyk radiosy ýokarda gurrun edilen mejburluklar galy berside ýurdun mali ulgamyndaky noksanlyklar sebäpli ýurdun durly sebitlerindäki büdjetçileriň işlerinden çykmagy saýlap alýandygy barada maglumat beripdi. Türkmen häkimetleri ýurtda raýatlaryň iş we gazanç etmek üçin ähli oňun şertleriň döredülendigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Muňa garamazdan soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanlylaryň müňlerçesi has gowy iş we gazanç şertleriniň gözleginde ýurdy terk etdi.
Azatlyň habarçylary bu tejribäniň ýurtda dowam edýän ýytyk-tytat kynçylyklaryň arasynda soňky 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda hasda güýçlenendigini aýdyp gelýärler. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda tiýasy, ykdysady ýa-da medeni sebäpler esasynda ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma ýurtdan syzyp çykan ygtybarly maglumatlar soňky 10 ýylda 2 milliona goly Türkmenistanynyň daşary ýurtlara gidendigini görkezýär.